Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretarını we İçeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Döwlet medeniýetyne görä 6 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Howpsuzlyk mejlisini geçirip harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşlaryny täzeledi. Şeýle-de täze prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň täze düzümini tasdiklady. Döwlet başlygyny öňkü İçeri işler ministri Wezdirdi Hojanýasow wezipesinden boşadyp onuň ornuny Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginiň başlygy Muhammed Hydyrow İçeri işler ministri wezipesine belledi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň habaryna görä prezident öňkü ministriň işden gowulmagyny, onuň bu wezipede işlän döwrüne goý beren kemçilikleri üçin alan berkäýinçleri we duýduruşlary bilen esaslandyrdy. Polisiýanyň podpolkowniki Hojanýasow İçeri işler ministri wezipesine geçen ýylyň iýuluny bellenildi. Hojanýasowdan odol polisiýanyň general-maýory Mehmethan Çakiýew ýurdun İçeri işler ministri wezipesini ýerine ýetirýärdi. Hasodal 10 ýyl bola ýurdun İçeri işler pudugyny gödäwçilik eden İskender Mulikow 2019 ýylyň noýabryna korrupsiýa aýyplamalary bilen uzak möhletli türme tutulgyny hökm edilenden soňra ýurtda adynan 3-nji İçeri işler ministri bu wezipe bellenilýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dowamyny beýlek howpsuzlyk meseleleri bilen bir hatarda köçe ýol hereketiniň düzgünliginiň bozulmagy aralanyp maslahatlaşyldy. Ýokary tüýlikde ele salynan käbir sürüjileriň jogapkärçiligi çekilenligi aýdyldy. Howpsuzlyk mejlisinde harby we hukuk goraýjy edaralaryň guramaçylyk işleri bilen bagly kararlar hem kabul edildi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk harby we hukuk meseleleri boýunça orunmasary wezipesi yapıldı. Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk harby we hukuk meseleleri boýunça orunmasary Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çary Amanow wezipeden boşatdy. Amanowyň ornuna gorunmak ministri Begenç Gündogduýew Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesine bellenildi. Insan hukuklaryny kemsitmekde tanqid edilýän Türkmen hökümetiniň başlygy we döwlet başçysyny Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çary Amanow wezipeden boşadyp oňa ýurt raýatlarynyň hukuklaryny we azatlyklaryny goramakda bitiren işleri üçin sag bol aýtdy. Çary Amanowyň işden boşadylmagy onuň täze işe geçmegi bilen esaslandyryldy. Ýöne onuň täze wezipesi aýdylmaýar. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesine täze berlenen Begenç Gündogduýew 1997-2009 ýylar aralygyna ýurdun ýaraly güýçleriniň hatlaryna durly wezipelerde işledi. Ol 2009 ýylda gorunmak ministriniň orunmasary wezipesine bellenildi. Geçen döwrüň dowamynda Gündogduýew Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň baş ştabynyň başlygy, döwlet serhet gurulugynyň başlygy ýaly wezipelerde işledi. Ol çarşyn Bugün geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine adynan 3-nji gezek ýurdun gorunmak ministri wezipesine gaýtadan bellenildi. Gündogduýew harby wezipelerde işlän döwürlerine bir näçe gezek käýinç we berkäýinç aldy. Hemde bir näçe gezek harby çiýini peteldildi. Hasodal Gündogduýew Türkmenistanyň Birleşen Ştatlardaky harby ataşesy wezipesine hem işledi. Ol 1997-nji ýylda ýurdun harby akademiýasyny tamamlady. 2012-nji ýylda Belarusyň harby akademiýasyny gaýbana tamamlady. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişeli bäri ministrler kabinetine we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine täze 2 ýokary derejeli resmini wezipe belledi. Ol 25-nji martda Muhammed Muhammedow premier ministr, 6 aprelde Muhammed Hydyrow İçeri işler ministri wezipelerini belledi. Serdar Berdimuhammedowyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine geçirýän ýetgeşmeleri onuň hakysy öňkü prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň dinjalyan wagtlaryna gabat gelýär. Ýatdasak 25-nji martda täze hökümet düzülenine öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow prezident oglu Serdar Berdimuhammedowdan dinjalyş ruhsatyny sorady. Türkmen medeniýetyne görä eks-prezident 1 aprelde dinjalyş ruhsatyna çykdy.